berkarar watandyň edermen gerçekleri, watan ogullarının mertebesi bilen watan beýgelýär, watan gorugynda sığmaz kalabyr. Adatça watany mertler, mertleri bolsa watan beýgelýär. Watan gorugy iýen halal duýduny haklamakdyr. Watan biziň her birimiz üçin elýetmez mertebedir. Munuň da sebäbi watan söýgüsi soňlanýan näme? Watan söýgüsi hemişe joşup duran mukaddes duýgudur. Şeýle bolanlyk üçin dine mertler, watanyň mert ogullary watany beýgelýärler. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkerde başly Gurbanguly Berdimuhammedow. Sağaman gel oğlum, özümü korugun, ecemcan maňa diýdi. Esker papagyny körpejegim şanyň, gelýädiken geyesi. Hoşlaşıp qaydanymda ekiji ýarymyň, gelmedi göýberesi. Her gün ol hat yazya, halımı soraya, yüreğimin eyyesi. Gaydu sızı, eskerin yüreği, şan söyge zara, eskerin yüreği. Gaydu sızı, eskerin yüreği, hakkı söyle zara, eskerin yüreği. Yakın kardeşim, hem yeke sırdaşım, görüsüm gelýär kakamy. Ähli sınıpdaşım, çağalyk ýoldaşım, görýän suratyňyzy. Mukaddes borjumy gorarys her demde, bu ene toprağymyzy. Yine iki tomuz, yine iki çakış, geçer görürüm sizi. Gaydu sızı,